Gadymy zamanlarda iyile belli söwdegär ýaşar eken. Ol was düzünden alınyan, şeker gatylan ýaly datly miýelerden, gawundan edilen, kakadylan önümleri öz ýany bilen ekidip, olaryň şöhratyny ýurtdan has uzaklara ýaýradypdyr. Onuň öz ýurdunyň tebigaty baradaky gurrunlarynyň soň, adamlar çäkmenlik we donluk matalaryň jana ýakymlydygynyň sebäbini düşünipdirler. Uzak ýyllerde türkmen tebigatynyň kemale getiren täsinlikleri baradaky söhbetiň muşdoklary hem köp bolupdyr. Ýanky adam hemişe söwda bilen meşgullanyp, dürli ýurtlara harid alyp gitmese, ýa-da owalarynaky dukanlary, golaýlarynaky bazarlary del haritler bilen üpjün etmese, güni geçmejek ýaly eken. Ýöne ömrüň hem güýzi gyşy bolýar. Ol bir gün özüniň tapdan düşenligini duýýar. Kesfin alyp gitjek ogullary ýetişip gelýär. Ýöne heniz olara bil baglardan ejiz. Ogullary hem kakalarynyň özü hisdat diýmäninden soň kerwene goşulmakdan çekinipdirler. Wagty gelse özü bir gün öwredir diýipdirler. Ynha olaryň pikir edýäli bir gün kakasy olary ýanyna çagyrypdyrdy. Özünde bar bolan haritler görkezipdir. Kerweniň haýsy ýerden geçýänligini, ýolda nähili adamlara duş geljeklikleri barada birin aýdypdyr. Özüniň uzak ýyllerde dostlaşan adamlary barada gurrun beripdir. Galadan saýlanan ýerine ýaşaýan dostuny has gowurýänligini, onuň üýtgeşik gowy adamdygyny aýdypdyr. Şonuň bilen salamlaşmagy aýratyn sargapdyr. Täjiriň ogullary onuň aýdyşýaly ýüklerini bökdürip kerwen bilen ýoly düşüpdirler. Şol wagt ýaz döwri bolanlygy üçin tögerek bir kuryan dürli ösümliklere birenipdir. Meýdanyň ala ýazlygyndan oglanlaryň göwüne açylypdyr. Olar ilkinji gedek ýola çykandyklaryny unutupdyrlar. Kakalarynyň dosty hem ýazlagda eken. Onuň söwşeden hezzetininden oglanlar hassa hoşal bolupdyrlar. Kakamyzyň nähili uly awray bar ekenini işipdirler. İlkinji düşlän ýeriniň eýesi olar bilen mülakatly bolupdyr. Gaýdyşyn hem özleriniň käsowluk geçmegini towakka edipdir. Onuň çağalary bolsa özlerine her hili haritlar sargapdyrlar. Bu ýagdaý öýüýesini oňoýsuzlyga salypdyr. Azara galyp aýratyn ala dedip oturmaň diýipdir. Ýöne söwdegäriň ogullary onuň bilen ilalaşmandyrlar. Özleriniň sargan zatlaryny alyp sowluk geçjekliklerini aýdypdyrlar. Öýüýesi hem olara sargan zatlar üçin az owluk pul beripdir. Oglanlar ýola düşüpdirler. Olar näçe ýöreseler-de ýol önmeýän ýaly eken. Ýoksam nätanş ýerlerden geçip gümrük paçyny töläp gidip barşlaryna ençeme galalardan aşypdyrlar. Olaryň soňa waka bady gaýdan ýalymşyn. Ýolda iýeni aharmyz ýarama döýtýän. Ilki başda düşlämizde. Söwüş edilen doguryň eti gowy däldi. Maňa da näme dert bolan bolsa, ol şol başga düşlän ýerimizdäki iýen agaranmazdan bolýar. Kakama dostugam çyn näl bolaýmasa? Şoň beren çay yaramady maňa. Kellämiň agyrsy aýyrlanyp golyn, içen çaýymdan görýän. Garaz bular boyun alan zatlar sebäpli özlerini sargalan haritlary saýlap seçip satyn alypdyrlar. Özlerindäki haritlary hem gowy ýerläpdirler-de ýyllaryna waka ýola düşüpdirler. Kän ýöräp, az ýöräp bularyň kerweni ýene ilki düşlän ýeriniň üstünden gelipdir. Täjiriň ogullary kakasynyň hatyrasyna ýene de onuň öýüne sowulupdyrlar. Ol adam oglanlaryň sagaman izine dolananyny görüp begenipdir. Oglanlary öňkü gedekdäkisinden hem gowy hezzet edipdir. Oglanlar hem her ki boluşlaryny ýatdan çykarypdyr.
olar ýene öňküler ýaly iýençenler barada aýdyşypdyrlar. Ýöne olaryň öňküsünden şähd açylypdyr. Bular ýaly Hydyr gören meýdanyny gezýän doguryň eten dermany bolýar diýdiler. Zanym hediledäýdi. Seýledäm de onu. İyi onu. Görüňe, bu meýdanyň özü jana teneka. Agaran nagy janyňa ýag bolup ornaýar. İyi verin oğlunu, iyi verin. Bah, ulan içen su ne elke? Çay içen son hezile dindim. Nefesim durlanaydı. Olaryň gelýänliklerini ilkinji gören obodoşy kakasyna buşlapdyr. Kakasy ogullarynyň hoşal bolupdyr. Onuň ogullarynyň öz kesbini dowam etdirip biljekdigine göz ýetiripdir. Göwüni hoş bolup obodoşlaryny üýşürip toý tutupdyr. Onuň öň hem ele çykdygyna belet bolanlar üçin adamlar döwletiniň öňküsünden hem artmagyny üçin ýürekden arzu edipdirler. Sahabatly söwdeger gözüň aýdyň diýip gelen märeke sowlandan soň ogullary bilen oturup iýne gana gürleşipdir. Öz dosty barada sorapdyr. Oglanlar ähli zady bolşu ýaly oňa gurrun beripdirler. Ilki baranlaryna iýençen zatlarynyň özlerine yaramanlygyny, ýolda özlerine biraz alada hem goýanlygyny aýdypdyrlar. Gidişin iýençenimiz edil zäg atylan ýaly soň ulanryp goýaýdy. Gelişinimiz bolsa edil olar ýaly erwet täsir duýmadyk. Gaýtam janymyz gönünäýdi diýişipdirler. Köpü gören söwdeger mylaýym ýylgyrypdyr da meniň ýüňi ýeten gerçeklerim, dayanjymsyňyz, ganatymsyňyz ogullarym diýip olara munyň hikmetini düşündirmäne başlapdyr. Sizin şol bir öýden tagamyp dürli hala düşmeňiz asla näme ýyp içýänliňizden däldir. Men dostum hemişe de adamlara açyk göwündülük bilen hizmet edýär. Oň bolsa size yaramazlygy mümkin däl. Oň başga bir sebäp bar. Watanyňdan bir adım uzaga gitdigiň bir dert başlanýar. Oňa dünýäni gören bilimdar kişiler, rawular we jahan keşdeler hicran hastalygy diýýändirler. Watandan aýra düşen adamyň şo pursatlarda jany bir karar bolup başlar. Ol iýençenniň mazatyny bilmez. Siz muňa düşünmän şol dostumyň öýünden iýen tagamyňdan röýdipdiňiz. Wagtyny düşüneniňiz hem gowy. Ýogsa men dostum ören sahabatly kişi. Adamlary begendirmekden oň göwüni hoşal bolýar. Hiç kaçan açyk göwün bilen edilen hezete dil ýetirmelärdir. Watanyň gadyr gymmaty biziň janymyzda, süýegimizde ýaşaýar. Şoň üçin watanyň alta bir adım ätdiň, innamyň sızlap ýüregiň ıza berer. Niçikmi öz ýurduňa gelersiňem welin, bu der ýom ýokdur. Söwdegeriň ogullary soň uzak ýyllap onuň kesbini dowam edipdirler. Uzak ýurtlarda olar dostlaşypdyrlar. Watanymyzy döwletli, sahabatly we tebigaty baý guruply il hükmünde tanadypdyrlar. Watanymyzdan uly baýlygymyz bolmaz diýip olar öz ýurtlarynyň awraýyny gorap, köp ýyllar kerwenli ýol aşypdyrlar. Sebäbi olaryň getirýän harytlary adamlar üçin ören gerekli bolupdyr. Öz ihlasları bilen daş ýerlerde gadymy wasyň adamyň janyna tenekar bolýan harytlara baý mekanlygyny ulus ile mälim edipdirler. Watana bolan söýgüýüň alys ýillerde käň göwüniň anatlanyrýar. Watany goran merdanalaryň synmaz gaýraty her bir döwürde hem ýaşlarymyz üçin nusgalykdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkmeniň döwletdilik ýörelgesi.